Günnülük sarp edilýän azyk önümlerini öndürmekde, ýylaty ter gög önümler bilen ýylyň dowamyny bökdensiz öpçün etmekde ýyladyşhana hojuluklarynyň işine aýratyn uly ähmiýet berilýär. Bu tutumly özgörtmelere diýarymyzyň hususy ulgamynyň wekilleriniň hem işçiň ýagdaýda gatnaşmagy bu sonurjy ýagdaýdyr. Hormatly prezidentimizin iýdigderli gollawlarynyň netijesinde ýurdumyzda kiçik we orta telekeçiligi ösdürmekle gönükdirilen döwlet siýasatynyň ruhlanyp diýarymyzyň Lewap vilayatynyň hususiyetçilerim ýokary zähmet üstünliklerini kazanýarlar. Bu aýdylanlary bolsa Günnögri vilayatynyň Çerjew etranyň çägine ýerleşen hususy kerhananyň Dowrewap ýyladyşhanalar toplumynyň misalyna da aýdyn göz ýetirmek bolýar. Häzirki döwürde umumy meýdany 4 gektardan ibarat ýyladyşhanalar toplumynyň 3 gektaryny esasen pomidoryň ýokary hasyl berýän görnüşleri ekilip mövsümde 600-650 tonna goly hasyla garaşylýar. Pomidorlary suw bermek, mineral dökünleri bilen imitlendirmek işleri şeýlede ýyladyş, howa çalşyk sowudyjy ulgamlaryň sarlyşygy ýyladyşhanadaky bary bolan kemil enjamlaryň bütewi işine dayanýar. Ýyladyşhanalar sözüň dolu manasyny bolçulugyň çeşmetidir. Gujur gaýra siňdirilip çekilen pek zähmet hojulugy rysgal döwlet getirip öz bereketine çilýär. Agrotehnika çäreleriň öz döwrüne talalaýyk geçirilmegi, gök ekinleri edilýän ýygyderli ýydyg, çekilýän ihlasly zähmet ýyladyşhanalaryň ýokary hasyllygyny öpçün edýär. Bu ýerde hasyl ýygnamak bilen bir hatarda zerur ýydyg işlerim utgoşukly alınıp barlýar. Hususy önümçilikde ýetişdirilen pomidor hasylyny amatly şertlerde sarp edilere getirmek üçin ýürüýte gaplaryň önümçiliginiň üstünlikli ýoly goýulanyny belläp geçmek gerek. Kemale getirilýän hasylyň sallamly bölegi bolsa daşary döwletleri ugradylýar. Milli iqtisadiýetimiziň ösüşini özleriniň münasip goşandyny goşýan hususy ulgamyň wekilleri ýurdumyzda telekeçiligi ösdürmek, halkymyzyň hal ýagdaýyny gowlandyrmak, owa ýylatyny gurplandyrmak ugruna alyp barýan tutumly işler üçin türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadaýymyzy, arkadaýlyk gahrman serdarymyzy hoşallyk sözlerini beýan edýärler.